Trump administrasiýasynyň onlarça daşary ýurt döwletleriniň raýatlaryna garşy girizmegi meýilleşdirýän we Türkmenistandary hem öd üçin almagyna garaşlayan wiza çäklendirmeleriniň metbuatda habar berilmeginiň ideýany Abaşada emlägi bolan türkmen baýlary we emeldarlary şeýle habarlary ýakynan tynýar. Reuters habar agentligi 15 martda Trump administrasiýasynyň daşary ýurt döwletlerini degişli täze syýahat gadaganyny girizmegi meýilleşdirýändigini habar beripdi. Heniz tasdiklamadyk çäklendirmeler onlarça daşary ýurt döwletleriniň raýatlarynyň Birleşen Ştatlara girmegini çäklendirýär. Maglumata görä bu ýurtlaryň sanyny Türkmenistanyň hem girizilmegine garaşlýanyny habar berilýär. Şeýle çäklendirmeler güýji girizilse, Birleşen Ştatlarda emlägi bolan ýokary wezipli Türkmenistanlylar ýa-da olara ýakyn adamlar uly ziýan çekerler. Olaryň arasynda Amerikanyň çäginde millionlarça dollara barabar biznesi ýa-da gozulmayan emlägi bolan Türkmenistanlylar bar. Diýip ýagdaýdan habarly Türkmenistanly çeşmeýär. Hadatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy Balkan Habar şäherine ýaňy ýakyna geçirilen iri şahsy çäreleriň, toý sadakalaryň birine esasan bank işgärleriniň hemde mugallimlaryň Abaşanyň Türkmenistanlara garşy girizmegi meýilleşdirýän syýahat gadaganyny giňden ara alyp maslahatlaşanlyklaryny aýdýar. Reuters habar gullugyna görä Amerikan häkimetleri 40 çemesi ýurdun raýatlarynyň Abaşa girmeklerini çäklendirmekçi bolýar. Sanydaky ýurtlar 3 topara bölünýär. Birinji toparda 10 döwlet şol sany Awganystan, Iran, Siriýa, Demokratik Koreýa we Kuba raýatlary bar. Plana görä olaryň Birleşen Ştatlara girmegi doly gadagan edilýär. Ikinji toparda Eritreýa, Myanmar, Haiti, Günorta Sudan we Laos ýaly döwletler bolup olar bölekleýin syýahat gadaganyna sebäp edilýär. Maglumata görä Abaşa bu ýurtlaryň raýatlaryna syýahatçylyk we talip wizalaryny, şeýle-de immigrant wizalarynyň käbir görnüşlerini bermegi gadagan edýär. Türkmenistan 3-nji topardaky 26 ýurdun hatyryna goşulyp Reuters habar agentligine görä Amerikan häkimetleri bu ýurtlaryň hökümetlerinden 60 güniň dowamyna bar bolan ýetmezçilikleri aradan aýyrmagy soraýar. Ýogsa-da bulara garşy hem giriş gadaganynyň girizilejekdigini aýdýar. 3-nji toparda garaşly döwletleriň arkalaşyna girýän ýurtlardan Türkmenistan we Belarus bar. Galibertede Afrika iklimine ýerleşen bir näçe ýurt hem de Günorta Aziýa ýurtlarynyň Pakistan bar. The New York Times näşriniň Amerikada gödegine tuturýan syýahat gadaganlygy barada çap eden aýry başga maglumatyna Türkmenistan Reuters habar gullugynyň maglumatyna ýaly 3-nji toparda däl hem 2-nji topardaky ýurtlaryň hatyryny agdarýar. New York Times näşriniň bu barada çap eden infografik maglumatyny syýahat gadaganynyň girizilmegi gödegine tuturýan ýurtlar gyzyl, mämiş hemde sary kategoriýalara bölünýär. Reuters näşriniň maglumatlarynyň tapawutlukda The New York Times Türkmenistan bilen bir hatarda Russiýany hem mämişi topara goşýar. Bu topar näşr tarapyndan Abaşa wizalarynyň berilmegi berk çäklendiriljek ýurtlar adlandyrylýar. Türkmenistan häzirki wagtda Amerikada sebäpden şeýle sanylara goşulan eketäk ýurt bolup durýar. Abaşa prezidenti Donald Trump özüniň ilkinji prezidentlik möhretinde hem käbir daşary ýurt döwletlerine garşy şoňa meňdeş syýahat gadaganyny girdipdi. Şonu bu sany bu Amerikada ýurtlarynyň diňe Kırgızstan girdilipdi. Şol syýahat çäklendirmeleri öňkü prezident Joe Bidenyň 2021-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna wezipe girişen güni ýatyrylypdy. Häzir gödegine tutulýan gadaganlyklar heniz Trump administrasiýasy tarapyndan tasdiklanmady. Reuters habar agentligi täze sanyň hatda Abaşanyň döwlet sekretary Marco Rubio tarapyndan tasdiklanmanyny aýdýar. Trump'ın bu karary ady Türkmenistanlylara kän bir täsir etmez. Biziň halkymyz köplenç türk ýa-da slav dilli ýurtlara syýahata gitmegi, şol ýerden iş gözlemegi ýa-da okumagy saýlap alýarlar. Ýöne hökümet emeldarlary, pully adamlar, biznesmenler syýahat çäklendirmelerinden ziýan çekerler. Diýip Hadatlyk radiosynyň Türkmenistany çeşmeler aýdýar. Türkmenistanyň hökümet onsuzam özüniň adaty raýatlarynyň daşary ýurt döwletlerine syýahat etmegini çäklendirmek finansiýaklary bilen tanalýar. Ýa-da 2023-nji ýylyň sentýabr aýyna Türkiýe Respublikasy Türkmen tarapynyň haýyşy boýunça adaty Türkmenistanlara degişli wizasy syýahat düzgünini ýatyrdy. 2007-2023-nji ýyllar aralygyna türkmen raýatlary bu ýurda wizasy syýahat edip bilýärdi. Türkiýe, Russiýa we garaşly döwletleriň arkalaşyna girýän ýurtlar daşary ýurtlara syýahat edýän Türkmenistanlar üçin iň esasy ugurlaryň hatyryna gelýär. Ýöne soňky ýyllarda ýylar tarasyna Birleşen Ştatlarda hemişelik ýaşamagy ruhsat berýän we biýje görnüşine çekilýän Green Card ýagny ýaşyl kart alyp Birleşen Ştatlara göçýän Türkmenistanlaryň sanyny hem artış göze ilýär. Sosial ulamlarda hem bu ýurtda kemale girip barýan täze türkmen diasporalary barada maglumatlar ýygjamlaşýar. Abaşanyň döwlet departamentiniň web sahypasyna görä 2023-nji ýylda Abaşanyň Green Card lotereýasyny utan türkmenistanlaryň sany 2016-njy ýylyň deňeşdirilende 14 esse artdy. Resmi sanlara görä
görä 2016-njy ýylda 91 Türkmenistany bu usul bilen Amerikada hemişelik ýaşama hukuk gazanan bolsa, 2023-nji ýylda bu san 1313 adama barp ýetdi. Azatlyk radiosu bu barada awgust aýynda habar berdi. Şeýle habarlar ABŞ-da hemişelik ýaşaýyş ruhsatnamasyny almagy gyzyklygyny bildirýän türkmenistanlaryň sanynyň artýanyny onu görkezdi. Birleşen Ştatlarda gozgulmayan emlägi bolan türkmen baýlarynyň ýa-da ýokary wezipeli adamlaryň sany barada anyk maglumat ýok. Ýöne mundan öňe Azatlyk radiosu Türkmen Nokot News neşriniň geçiren deriňew maglumatlaryna saralanyp Türkmenistanyň Birleşen Ştatlardaky ilçisi Meret Orazowyň buýurtdy bahasy millionlarça dollar barabar bolan gozgulmayan emläge eýe bolanyny habar berdi. Bulardan başga da soňky ýyllarda Türkmen Amerikan işgörler topgarlarynyň özleri hyzmatdaşlygy maslahatlaşmagy barada berilýän habarlar ýygjamlaşdy. Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylary Türkmenistan ABŞ işgörler geňeşi bilen hemde onuň ýerine ýetirji direktory Eric Stewart bilen wagtly duşuk geçirip Türkmen Amerikan işgör hyzmatdaşlygyny aralyp maslahatlaşýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Birleşen Ştatlarda gödeňine tuturýan syýasat gadaganlygy we munyň türkmenistandlara ýetirip biljek täsirleri. Galabersede bolup biljek şeýle çäklendirmeleriň Türkmen Amerikan işgör topgarlarynyň gatnaşyklaryna ýetirip biljek oňaýsyz täsirleri barada kiramagy gurrun etmeýär. Habarlar gündeligi gepleşigimizde Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen Rus prezidenti Vladimir Putin'in 18 Mart'ta Ukraina barada geçiren gepleşikleri baradaky synymyzy bilen dowam etdirýäris. Bu okatysygy betitmek baradaky ylalasyk ýöne nähili görnüşdäki Russiýanyň Ukraina garşy giňgerimli çudusynyň 3-nji ýyly dowam edýän mahaly 18 Mart'ta Aktam we Kreml umumy ylalasyga gelendigini eglan etdiler. Bu ylalasyk iki tarapdan hem 1 milyondan gowrak adamyň ölmegine we yaralanmagyna sebäp bolan çaknysygy wagtlaryň durdumagy maksat edilýär. Bu ylalasyk Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'in 2 saat içinde dowam eden telefon söhbetleşiginiň ýa-da eglan edildi. Bu Trump'yň prezidentlik döwründe Putin bilen geçiren ikinji telefon gepleşigi bolup, sol bir wagtyň özünde de häzirki pursat iň möhüm gepleşikleriň biri hasaplanýar. Washington tarapyndan uly basys astynda bolan Ukraina sol sanda Aktamda prezident Vladimir Zelenski bilen gaty dartlyny duşukdan soň Kiev Amerikanyň teklifine razy boldy. Ukraina okatyslyklaryň 30 güniň dowamında betidilmegini kabul etdi. Ýöne bu şertnama Russiýanyň hem muňa boyun bolmagyny talap etdi. Moskwa näme bilen ylalaşdy? Meniň etaty netijem Moskwanyň Trump bilen özüni erkin duýandygy ýöne muňa başga sebäpler bar dip öňkü Rus diplomaty häzirki wagtda Viyana ýaraglary ýok etmek merkeziniň tinçisi Nikolay Sokov Azatlyk radiosyna aýtdy. Moskwa Trump bilen sowda edip bilýär, emma Ýewropa özüniň dogrudygyny öňe sürýär we munyň hiç ýyly sowdasyz kabul edilmegini isleýär dip ol belledi. Ýöne harby hereketleriň ýagdaýyny seredilende ylalasyk front liniýasyndaky ýagdaýy düýpli üýtgetmeýär. Russiýanyň goşuny soňky wagt 1100 kilometrlik front liniýasynyň uğru boýunça Ukraina gorunçlaryny gowşatmagy finansiýar. Şeýle hem Ukraina Russiýanyň Kursk sewitinden öz goşunlaryny ýyda çekýär. Ukraina goşunlary bu sewite 7 ay ozal girip beýleki front liniýalaryndaky basysy gowşatmak we geljekdäki paraçylyk gepleşiklerinde hasyly täsir gazanmak üçin strategiýa hökmünde ulanýardy. 18 Mart'ta eglan edilen şertnamanyň iň möhüm bölekleriniň biri energetika infrastrukturasyny nişana almazlyk barada boldy. 2020-nji ýylyň noýabr aýyndan bäri Russiýa Ukrainanyň elektrik üçinçilik ulgamlaryna dowamly zarba urdy. Elektrik stansiýalary, geçirici liniýalar, transformatorlar we paýlaýyş nokatlary ýygy-ýygydan bombalandy. Bu strategiýa ýylaty ýadatmak we gorkutmak maksady bilen General Armageddon ady bilen tanlanan öňkü Rus komandiriniň strategiýasy bilen baglanşdyrylýar. Bellesek bu hüjümler halkara kanunlaryna laýyklykda harby jenaýat hasaplanýar. Halkara jenaýat gazieti 2 sany ýokary derejeli Rus harby ofitserine garşy günä bildirdi. Bu hüjümleriň arasynda Ukraina energetika ulgamyny saklamak üçin içerki önümçilik mümkinçiliklerini we günmatar kömegini peýdalanyp elektrik we ýylylyk üçinçiligini dowam etdirmäge synanysdy. Sol bir wagtyň özünde Ukraina yerli dron we hatda ganatly raketalaryň önümçiligini batlandyryp, indi Russiýanyň neft zawodlaryna, geçirjilerine we harby detgalaryna zarba urýar.
Helsinki'de geçirilen metbuat ýygnygynda çykyş eden Prezident Zelenski bu täze ulalysyga süpgüli garaýandygyny aýtdy. Biz hemişe energetika detgalarına, deniz transportyna, azyk önümçiligine zarba urmazlyk pikirini goldadyk diýip ol bellidi. Indi bolsa biz bu şertnamanyň jikme-jiklerini bilmek isleýäris. Häzirlikçe hiç zat anyk däl. Bu o katysygy betitmek üçin başlangyç ädim bolup biler diýip Zelenski bellidi. Ýöne hakykat front liniýasyndan daşda yüzlerçe dron we raketalaryň dowamly zarba urmagydyr diýip ol sözüne goşdy. Bu ulalysyň itaatçylary Saud Arabistanynyň Cidda şäherinde geçirilen gepleşiklerde kesitlenildi. 2 gün soň Putin Amerikanyň teklibine "Howa ýöne" diýen jogabyny berdi. Donald Trump gepleşik wagtynda konflikt taraplarynyň energetik infrastrukturasyna 30 günnäp zarba urmazlyk barada özara ulalaşmagy teklip etdi diýip Kreml mart aýynyň 18-ine geçirilen telefon söhbetleşik barada habar berdi. Vladimir Putin bu başlangyjy goldady we derrew Rus harby güýçlerine degisli görkezmeleri berdi diýip onda aýdylýar. Bu Ukraina üçin taktiki taýdan ýeňis hasaplanýar. Sebäbi elektrik üçinçiligine gönüktirilen hüjümleriň durdurulmagy ýurdun infrastrukturasyny dikeltmek üçin mümkinçilik döredip biler. Emma Nikolay Sokowyň pikiriçe bu ýagdaý Russiýa üçin has uly peýda getirip biler. Russiýa 30 güniň dowamında ýarak önümçiligini dowam etdirer we gerek bolsa uly gowrumly hüjümlerini täzeden başlap biler diýip ol azatlyk bilen söhbetleşikde aýtdy. Emma Ukraina bolsa bu wagtyň dowamında energiýa ulgamyny doly bejermek mümkin däl. Durly çaklamalara görä ýurdun elektrik ulgamynyň 30-50% semeti weýran edildi diýip Sokow sözüne goşdy. Aýdylman galan meseleler. Bu gepleşikleriň dowamında käbir möhüm meseleler agzalmady. Ukrainanyň Zaporizhia atom stansiýasy Ýewropanyň iň uly atom elektrik stansiýasy gepleşikleriň gün tertibinde bardy diýilip çaklansa da bu barada resmi beýanat berilmedi. Şeýle-de Amerikanyň Krymy Russiýanyň bir bölegi hökmünde ikrar etmegi baradaky çaklamalar hem anyk tasdiklanmady. Ýene bir mesele, Ukrainanyň NATO agzalygy baradaky geljegi Moskwanyň hemişe garşy çykan we 2020-nji ýylda çolus başlatmagynyň bahana hökmünde ulanan meselesi hem beýanatlarda agzalmady. Aktamyň beýanatynda gepleşikleriň giňgirimli global meseleleri öz içine alandygy aýdylýar. Bu bolsa Moskwanyň itaati isleginiň ilerleýändigini görkezýär. Ýagny Russiýa bilen Amerikanyň arasyndaky ulalysyk diňe Ukraina bilen çäklenmeli däl. Bu gepleşikleriň çägini giňeltmek meselesi Trump'dan ozalky prezident Joe Biden tarapyndan reddedilipdi. Aktamyň beýanatynda şeýle diýilýär: liderler paraxçylygy tarap ädimleriň energiýa we infrastruktura boýunça o katysygy betitmek bilen başlanmalydygyny kabul etdiler. Gara deňizdäki deňiz paraxçylygy we doly o katysygy betitmek baradaky tekniki gepleşikler tiz wagtda ýakyn gün dogurda başlanar diýilýär. Şeýle hem strategik ýaraglaryň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça giňgerimli tagallalaryň derurdygy barada gepleşik geçirilendigi bellenilýär. İki lider Eýranyň hiç açan Israili ýok etmek durumunda bolmaly däldigi barada hem pikir alışdylar. Dünýäniň iň uly ýadro arsenallaryna eýe bolan bu iki ýurt häzirlikçe olaryň arasyndaky iň soňky möhüm ýarak gözükçülük şertnamasy bilen baglanşykly bolmagynda galýar. Ýöne bu şertnama indiki ýyl güýjüni ýitirer we onuň orduny tutjak täze şertnama boýunça entek hiç kili gepleşik geçirilmedi. Emma ahir soňy bu gepleşikler Moskwanyň halkara kadalar täzeden gözden geçirmegini isleýändigini görkezýär. Russiýa özüni Sowet Soýuzynyň döwründäki ýaly Amerika bilen deň derejede görülýän güç hökmünde görkezmek isleýär. Günorta Unuvator Pakistanyň mineral ferişlerine baý sebit bolan Bulujistanyna separatist bitnesi tas çärek asyr wagt bäri üznüksiz dowam edýär. Ýöne buluç arlyklarynyň gowçum bolup ýaşaýan sebitleri bolan hem de Awganystan we Iran bilen serhetleşen strategik taýdan ähmiýetli ilat ýerlerde soňky wagtlarda zorlukly hüjümleriň birden ýygjamlaşmagy bu sebitiň ynjyk tebigatyna entişekdi. Bulujistanyň Pakistanyň bölünip aýrylmagyny isleýän separatist jeňçilerden ibaret Bulujistan azad ediş armiýasy 16-njy martda çetki Noşki etrafynda
etrafına howpsuzlyk güýçlerine edilen hüjümi öz üstüne aldy. Pakistan resmileri jananyň geçiniň ulagda bomba partlatma netijesinde bolup geçen hüjümne 3 ösgöriň hemde 2 asuda raýatyň öldürilendigini aýtdy. Birleşen Ştatlar Ýewropa Birleşigi we beýlekler tarapyndan terror guramasy hökmüne kesýetlenen topor geçen hepde Bulujistanyň taryhy bolan pas sevtine ýol bolşy otlusyny ele saldy. Hatda Pakistana zorluk ülümlerine laýyklykda hem görülüp eşidilmedik hüjüm 36 saatdan gowrak dowam etdi. Bulujistan azad ediş armiýasy bu ýol bolşy otlusyna gidip barýan ýüzlerçe howpsuzlyk işgäriniň öldürilendigini öňe sürdi. Ýöne Pakistanyň goşuny özüniň üstünlükle mulaşyryny halat ediş operasiýasyna onlarça jeňçini öldürendigini, zamanlaryň aglabatyny boşadanlygyny aýtdy. Adat Ýewropa Adatyk radiosu jurnalistleriň baryp bilmeýän ýerlerine seýrek ilatly sebäplerde bolup geçen wakalar boýunça bir-birine gapma garşy gelýän bu öňe sürmeleri garaşsyz ýagdaýda tasdiklap bilmeýär. Ýöne dowrlugyň ýygjamlaşmagy 250 million ilat bolan musulman ýurtda möhüm dartgynlyklaryň bolup geçýän pursatlaryna gabat gelýär. Pakistan syýasy tolgunçluklardan, ykdysady kynçylyklardan, şeýle-de ýurdun demokratik günüwatlaryna Tehriki Taliban Pakistan we Islam Döwleti Khorasan tarapyndan ýowuzlaşdyrylýan möwjümelerden açylmaga çalışýar. Çakmyşygyň erwetleşmeginiň iň esas sebäpleri Bulujistan azad ediş armiýasynyň öz içine bolup geçen üýtgeşmeler hem de syýasy we ykdysady krizisiň ýaramazlaşmagy bolup durýar diýip Britaniýada ýerleşýän Bulujistan boýunça bilermen Zafar Baloch aýdýar. Häzirki bolup geçen zatlar öňünden çaklap boljak zatlardy. Sebäbi Bulujistan azad ediş armiýasy transformasiýa edildi diýip olaýtdy. O soňky 7 ýylyň dowamyny Bulujistan azad ediş armiýasynyň milletparast fitneçi topor bolmakdan ýokary derejede çylsyrymly tertip düzgünli jeňçi toporuna öwürlendigini hem de olaryň iýeçiligine çylsyrymly ýaraglaryň bolanlygyny aýtdy. Pakistan resmiler olaryň ösen ýaraglary aňsat öýe bolmagy boýunça Habaşanyň Awganystanyny galdyryp giden ösen tehnikalaryny aýplaýar. Bulujistan azad ediş armiýasy Tehriki Taliban Pakistan ýaly toporlarda inne çylsyrymly we gijelerini görmäge mümkinçilik berýän gorog äýnekleri, sniperler we Awganystanyň getirilen bolmagy ahmal başga da ýaraglar bar. Talibanyň Awganystany häkimet başyna gelmeginden bäri buluç separatist gozgolançylary hem de Islamçy Tehriki Taliban Pakistan tarapyndan amala asyrylýan zorluklarda artış bolup geçýär. Pakistan ýygjamlaşýan zorluk hadiseleri boýunça Awganystanyň Taliban hökümetini hem de özüniň sebäpdäki ganym düşmany bolan Hindistany aýplaýar. Kabul we täze deli Islamabadyň öňe sürmelerini ret edýär. Buluç separatistleri soňky 1 ýylyň dowamyny 175 hüjüm amalaşdyrdylar. Olar onuň öňki ýylyň dowamyny 110 hüjüm amalaşdyrypdylar. Şeýle hüjümlerde 700 çemes adam öldürildi ýa-da yaralandy. Olaryň aglabasy howpsuzlyk güýçleriniň agdalarydyr. Olaryň aňtaw maglumatlaryny toplamak mümkinçilikleri artdy. Şeýlelikde tutuş bir ýol bolşy otlusyny ýesir almak ýaly hüjümler boýunça inçe mailnamalary düzüp bilýärler diýip Khorasan gündeligi neşrine Bulujistan boýunça maglumat çap edýän analitik Imtiyaz Baloch aýdýar.